Salam hormatly vatandaşlar, здравствуйте, дорогие turkmenistanцы. Şimdi bahar fasli her yıl aprel ayın soňky şol diň şuny Bedow bayramy diýip belläp geçirýär Türkmenistanda. Gynansak da bir Bedow bayramçylygy diýilýän bir milli mirasymyzyň bir bayramçylygy hökmünde bir kabul edilen hatda bu bir masharawazlyk hökmünde kabul edilýär. Inni haram dağın ya da on sıçak oğlunun gurrunu demek men. Umum atşınaslığın ýagdaýy şoňalyk. Inni bular getirip görkezýän zatları ine bir haram dağın ine getirýär, adamlary getirýär, görkezden molýawyn zatlaryň hemmesi yalan. Ondan hem şu esasy zalimlaryň edýän hereketi bardyr. Tinedýän bolsaňa. Haýsy ýurtda haýsy zalim bolaýsyn. İlki bilen taryhy kädeden özüne laýyklap şeýtirip kädeden ýazýar şol. Ama haram dağ sen şeýýäň dämi? Sen ol awa anna diýilýän ol sen garry mamyň atasy mi ýa sen ýende bir nähi ýagdaýda sen bilen garnaşlygyny bilemek ýöne kim bolany da ol bir dorja diýilýän at döredipdir. Onam satyp goýberipdir ol. Ol oň bir gadyryny bilip onu saklan adam däle. Awa andan başga näme döreden aty barmy? Ol sizin tohumyňyň bolşy ýalyk bara 5 manat pul berseler özünem satýarlar. Sizin tohum tijiňiz ýa siz namasyňyzy satdyňyz siz. Wujdanyňy satdyňyz siz. Bir gaýrat. Ol adamyň nirät sen öňe sürýän sen şoňa degişli bir saňa seňini garnaşyň diýjek bolup sen şu öňe sürüp ýörsiň muny. Näme edýäň muny? Ol dogup durolat. Dorja diýip at takapdyr, onam satyp goýberdi. O adam Rusiýet geldi ýa berde atşynaslygy özü bir gözüňe tutup ýöredip başlany wagty ha tawazlaryň çölüne bir ýerde şo taýda tapýarlar muny. Muny tapýarlar da ýanky onuň satyn alýarlar. Oň adynam bilen aklara olar. Şoň üçin oň ady sluçey. Ene bir garaşylmadyk ýagdaýda bir gowwaka diýip. Şoňalyk takylla. Sen nireden nämeň degişdiň? Men sana bu zatlar diýänim ýöne ýerden näl? Sen şu atşynaslygy inni atşynaslaň elinden halkyň umum halkyň atşynaslaň elinden alyp inni muny bir ýanky masharawazlaň eline berdiň. Sen ol aňyrda Awa Anaýewiň akademiýasy diýip bir zat açyp ýörsiň. O akademiýede näme bar o taýda? Laboratoriýa kim kabul edipdir ony? Kime gerek sen o laboratoriýaň? Haýsy döwletde ýa bu akademiýa bolup daşary ýurtdan gelip adam okumany o taýda? Kim sizden näme öwrenmeli? İngiliz atlar bilen garışdyrmany sizden bilýärler. Siz soňky goşulanamy bari atlaryňyza seyredin. Garşyk İngiliz atlar. Sen oğluňa mödün ýani. Inni ýanky bir Awa Anaň akademiýasynyň hem ýol başçysy diýip sen bir ol bir maskarawazyň mara sen. At üstünde bor. Jigitowka diýip berin. O pirli mi diýip. Ýöne men sana bir adaý çak bolýan. Seret. Sen şu zatlary etdiň, sen halka tarap haramlyk edip, sen dönüklik etdiň halka tarap sebäbi ol miras, ol millete berilen miras. Bize onu wara Sovet döwrüne alykda umumy hemme Türkmen halkyň eline hususy eşelikde saklamaly diýme bir ruhsat berdik.
inni bu yöne sen ne ettin bunu? Ne ettin onu? Sen aldın da bunu hemmesini men yalaklardan aldın da ol bir yankı pagon nakınen pudoklamı payladın. Yende bir daha daydayın sana. O pagon nakılayan pudokların içinde bir inni sizin var inni gelecekte bir giyowin kakası bir neme var Emveden ministri. Ha? Oň oğlunun sen diýäňki serdarsy çaň gyýyna berdi. Biz onu noýabr aýyny diýip, ýöne otaýda oň aýaly gowruli, ýende şoňa bahana tapyp ýördi. Ýöne inni bu bolýan zatlara serede. Bir de aldypda berdik, senem pagonlara paýladym. A kim sen o? Sen niýeň iti? Ha? Kim sen bu giden milletin elinden mirasyny alyp ondan sana sen göwünüňe yaran şolýa sen sana bara yerlaklap ýören bir adamyn tapýan daşyňda pırlanyp şeýtirip böküp ýörenler bu maskarabazlar ýygnadynda ine şolary halkyň öňüne sürýänmi? Ha? Otaýda atşynas ýok ha? Allah Taala sana bara alamat berdi. Yadyňa düşýärmi? Sen atdan ýykyldyň. Ha? Bir karar diýilýän atyňdan. Oňa dakan adyň dagyny ähili. Bir karar berjekmi sen? Bütün halka, ha? Bütün millete sen karar berjekmi? Gördüňmi ýykylşyny? Sen ýöne möni ýykylmadyň sen. Sen bilen bile atyň ýykyldy. At Murat diýilýän zat. Düşünýärmi? At ol döwletlüň alamaty. Sen döwletiň opurly. Düşünýärmi? Ýykylly. Sen hökmany suratda agdarlyp gitmeli adam. Düşünýärmi? Sana Allah Taala şonna alamat berdi. Sen ýykyldyň. Bokçurşalan ýalak bolup, ýöne atyňam ýykyldy. Men şonu aýtjak bolýan sana. İkinci saparam. Yende bir alamat boldy. Sen bir Aziýada diýip aşşak bolanda ýene de bu oýnatkyň bar abi. Pygyny, gyratyň üstüne minren bolup otaýda ýaktyrjak bolňyz. Ol nemäň Aziýadan bu nemäň fakilni. Ha? Şonu ýaktyrjak bolňyz bolýan mara oňurmadyň ha pygy sen ha? Bolmady gerek, bolmazam. Sebäbi päliň azmadyk bolsa hana nöker bolmady ýa. Sen mara prezidentin nökeri dälsen, sen ol hansırap ýören adama. Düşünýärmi? Oň üçin näçide şo ikinji alamatdyr. Üçüncüde bilen Hudaýdyr bolýan mara, onuň kelimäni çuwurmaly bolarsyň sen. Düşündiňmi? Şo üçüncü abaran sen durar ýerde durmaýan, sen özüňem ogluňam durmaýan. Ýöne şunu häzir getirip aňyrda goýýaňyz. A näme bilýän sen? Pygy. Sen bilýän zadyňmy? Sen atşynasmy? Ha? Sen çyrkda bir böküp ýören ogluna atyň üstünde. Sana ýendi bir zady ýatlaýan men, pygy. Ýadyňa düşýärmi? Harammaşy döwründe bir medeniýete gözegçilik edip ýören vice-premier bardy. Ol siziň aýlyňyzy kesse. Siz çyrkda şotaýda bir diňe atlaňy saklap bilýärdiňiz. Aýlyňyz ýokdy, dogry dälmi? Ha? Otuňyz, iýimiňizi almaga puluňyz ýokdy. Nähil çözülir şonu şu mesele? O sen şu wagt bara hiç ýerine goýman, ýalap şeýtirip şu derejä ýetdiň sen. Düşündiňmi? Men sen beýle ýigitsiň öýdemäkdim. Namysam bolar bir adamda bir erkekde, ha? Bir mertebeňi eretmeli sen. Beýle de bir ýalama bolmay, senin bir akademiýaň rektor sen. Ha? A sen şo wagt pul tapman ýören wagtynda bir sen şu wagt esasy penakaryn, haramda serdar saçak oglu bilen ol wagt vice-premiera gördüňmi şonu ýanynda? Hey gelip sana bir köpük uzatdymy? Bu atlaň ýagdaýy nähilip soradymy? Ha?
2000-nji ýylyň gurruna be 2001 şow çota wörekdäki gurruna be. Dogry dämi? İşläp ýöräbi. Vice-premier bolup ýöräbi. Hani biziň atlamyzyň, bir mirasymyzyň ýagdaýy nähil diýip soran ýeri barmy? Gelmi ýanyňa? Tanýadyňmy sen muny? Ha? Sen men ýanyňa gelende bolsa da bara men oglunlary ýygnadym. Dogry dämi? Sen hemme 5-6 oğlanmy, 7-8 oğlanmy ýadyma düşenäk ýöne hemmäňiz de bara her aýda aýlyk düşürýärak men Bayram Kekiliýew, Avaniyeli Husaýnow, ýende Rahman Ödököw şolary men ýygnap oğlanlary gaýrat edeliň, kömek edeliň, bu nähilem bolsa sungat biňe daşary ýurtda biziň mirasymyzy görkezip beren ýigitler bulary beýtmäliň diýip men etmedim bu zatlary. Ha? Sen ýekiji ýerde gurläbem bilmersiň, sen balaňy aktyryp durdyň ha. Sen men hakda gurrun etsem. Ha? Haramda. Şonu görmediňmi sen aty? Atlaň kynçylygyny gördüňmi, görmediňmi? Men senden mara atlar ete tapşyrylyp ýörke, ol 80-nji ýyllary sorama, owa sen Medin institutda okap ýördiň. Sen çow adam görünen atdyň. Bir geljek näme etjek diýen boldun sen ol. Marat Kaçakow bilen gelende ýatla gowatdy. Sen ýol başçyň da olaňarda Medin institutda. Innem bolsa sen mara bärde bütün bir medeniýetiň bara, bir mirasyň sen özüňe kimdirini diýen. Ha? Sen bir ogra ýöne, ogry. Şol hökmürawanlyga daýanyp halkyň elinden bir ýalyk şu ömrüni atşynaslyga bagyşlan adamlaryň elinden atyny alyp, ha? Hondan mersi bolup ýörsiň sen. Oýnatky. Ha? Sen kim bu atçylygyň içine pygy saňa da diýen? Sen nämen oňurýan? Bökörsiň, pırlanarsaň, kamçyny şarkyladan mordyň, başga bilýän zadyň barmy? Ha? Haramdar. Näme üçin sen şulatlary sen näçe ýyl bäri bir pudoň başyna getýärsiň? Aldyň amen elimden, dogry dämi? Indi sen şoňa eýe boldyň da. Dogry dämi? Aldyň da muny bara indi sen öz başyna ýöredip ýörsiň. Ol iýdiňde görnüp ýören bir sür bara, bir atlar, taýlar, baýtarlar. Men elimden alan baýtarlar bilen, ha? Taýlar bilen deňäp biljekmi? Näme üçin Yanardağ ýalak, Perengli ýalak, Germez, Karpagen ýalak atlar näme üçin sende dogmady? Dogmazam, sebäbi sen zalim. Sen zalim. Halkyň hakyny ýyp beren, milletiň namasyny depeläp beren zalim diýerler sana. Düşnükmi? Şoň üçin sana Allah Taala alamat berýär. Ýöne sen düşmedik sıran bolýan. Sen her zat etseňem mara, nähili işleseňem, hani sen bir oňala atlam? Ha? Ýeketek dünýäň çempiony ikrar edilen Yanardağ geldikäriň gapysyna dogdy, dogry dämi? Ha? Sen binamaz, şoň adyny öz ata-babalan bir ýerde bir, nirede bir eden zady bolsa, şoňa ýakynlatjak bolup onu bir Anna diýip ol akademiýaň adyny da ýördiň. Ha? An sen Yanardağ, sen özüňi bara bir şol bir ýerde şol Avanna bolupdyr. Ol Yanardağyň bara, ol näçe arka atlar aýlanýar. Sen näme ol Yanardagy beýtirip özüňi çekjek bolup ýördiň. Hani Şambarant, ha, gelişikliğini ýasan. Ol at satyldy, gitdi, ol ölmediğine şükür etmeli. Ol taşlandy, ha, fakir suluğunu döretdi ol. Ha, gelişikliğini döretdi. Ha, fakir pelwanı döretdi. Hani ol adamlar, ha? Bir aňyrdan bir ahyry nemeni guwan joraz fakir aýgytlygyny getirýär. Bir Şambarant bilen gürleşip.
Hani Guwonjorazyň ady? Sotsializm kolhozynyň başlygy. Ol getirdi onu. Ha? Ol aýgytly diýlen ata göwni etmedi. Men mara gelle annaly bardy paherpi Maksim Gorki kolhozyň. Bilýäňi ahal oba bi ahal kolhozy. Şoň şoňa haýyş edip men bu nemeni alaly, şunu ulanaly. Sen bizden öňe nirek sokulup ýörüň? O ýulmadyk şemçeýle kol. Ha? Näme sen eden işin mami sen atam mabam dip kim ata babasy at minmedi? Ha? Yurt watan üçin gan ýökmedigi barmy? Namysy bara dökönler ýöne senkiler bardyr öýdemek üçin. Sebäbi seniň bir namyslyň sen gelip bara ýylyň malyna göz gyzdyryp bolup ýörşiň ol bir musulmançylyga da saganak, türkmençilige da saganak. Nireden sen niren itdi sen? Ha, näme üçin sen ýanarda hiç çaçan döredi bilmersin. Sana puruja berdi Allah Taala. Ene bu halkyň başyna otyrsyň ha? Şunk gömen itýalyk bolup. Ha? Wa sıça oğlun bilen. Otyrsyň halkyň başyna, näçe ýyl otyrsyň? Hani ýanarda gyýalagat. Näme üçin edi bileňär? Sebäbi seni saýlap seçiş işini geçiriljek adam ýok. Adam ýok. Düşündiňmi? Sen näçe synaşdyň bolmady onuň zorluk bilen men elimden atmalyň. Ha? Prokuraturada bir gysy saklap men elimden atmalyň. Maňa ýula iş gozgadyp sen şeýtirip gorkuzyp alyň ony. Sen harama, sen nähili, sen mara bir saýlap seçiş işini geçirjek bolýarlar. Oğlunlar ýönüne ahyry bu zatlaň başyna duran sende. Ha? Olaryň eýesi sene, dogry dämi? Mal eýesine çekmese şumluk diýe türkmen, dogry dämi? Ha sen bir ýüzüň özüň bir adama, insana, meňzanaga işaret. O sen o sıçak oğlun mara, at minmäge bara gaýraty ýetmedik. Onu halkyň başyna sen mara täze çek bolýarmy? Näme düşünemem. Oňa ýönüne bara bir haram dagly sıçak diýdirip ýörüm gören ýerde. Emma sen oňalyk aty döredi bilmediň diýip sen mir bara görip, oturan görip sen menden mara eddil bu görol atamyzyň mara atasy bardy Jgalybek. Gözüni oýduran hunkar padşam bolşala sen bolşun. Sen edil şoňa zalim. Sebäbi ol bu ganatly gyraty döreden näme Jgalybek. Ol saýlap seçiş işine seleksiýa düşünmeýän adam nähil döresini oňalagaty? Onuňa men ýan gaýdanym malaýetine çekmede şumluk. Sen bir ýüzüňi gözüňe bara bir közlegen ýara bar. Nur diýilen marasaň gıraňdanam geçmändir. Onuň sen dinleberek. Sen şu zatlary, sen dogry zalimliğine dayanıp sen aldyň men elimden atymy. Emma döredi bilen ak. Dogry dämi? Döretmörsiňem hiç haçan saňa oňalyk nesibe berilen ak. Saňa hökmürowanlyk Allah Taala sine hökmüne ber. Sen bu zatlar üçin entek jogap bermeli bolsun. Ýöne sen näetdiň? Sen men gözüm oýup bilmediň. Emma geldiňde meni bara bir atşynaslaň ýanyna barmaly liderdiň. Atlaryň ýanyna barmaly liderdiň. Dogry dämi? Eň soňunda da prokuraturada saklap atyma aldyň elimden. Menem onuň ýurdu terk etmeli boldum da. Sebäbi sen bir binamyz zalim sen. O haçan sen tiryekden meýi arakdan doýup sen haçan näme bir däli kakanyň tutjagyny kim bilýär? Oň üçin mara bir bitdik biz ýurdun içinden. Emma men sana gün bermerim, pikir etmegin.
beytirip hansırap ýörmersiň sen. Halkam aýagy üstüne galar inşallah. Sen halkyň iýen hakyny sen bu eden işine sen jogap bermeli bolsun. Bilýärmi? Sen bolup ýörşüň bir maskarabazlyga. Sebäbi Seyit atamyz şahyr, hemem arslan ýürek. Şu wurşdan gaýtman ýören. Ene şoňaýdan tödi. Mert ýigitler minse çokdur peýdasy, namarda ziyanlar üstü bedewin. Sen namarda, sen tokum tijiňem namard. Sizden dogunlarym namard bolar. Nirek gitsin? Ha, itiýenni sıçar. Awayny sen teret, sen şon şeýtdiň-de, dogrymy? Emma hakykatda sen näme bir düredilen zadyň barmy? Sen ýene bir zady gaty bek bellegen. Bu atlaryň başyna gelip bärde bayramçylyk edip, ol daşary ýurtly bir halkyň puluna getirip bulanarny gurlanyny bilen sen hiç kimi inandyrmarsyň. Eşiňkimi? Ýöne halkyň hakyny ýeniň üçin, halkyň mirasyny depeläniň üçin sen hökman suratda jogap bermeli bolýan. Sen zanyma? Sen halk düşmana, tokum tijiň bilen, daş töwregindäki çepekçileriň bilen siz halk düşmany. Şoň üçin millet ýyry giş hökman suratda senden talap eder ony. Ha? Ahyrna bara sen özüňem haram milli pidir. Sen özüňem, sen o sıçak ogluňam. Tohum tiýje sana değişdirýän, sana daýanyp görün çepekçileň bilen. Eşeğin üstüne ters mindirip owa aýlar millet. Bilýärmi? Sen bu kazanýança bu şunu abra edip nimet gördün özüňe. Ene sen görürsiň milletiň sana münasip görýän abraýyny görürsiň. Ýüzüňe bok çyrşalyp aýlanmasa şükür edersiň. Bu çyrşamam gerek gele. Siz durşuňyz bilen pok. Şoň üçin millet sizden talap eder, hakynamalar. Sebäbi halkyň haky bar. Narod emeýit brava. Adam yolu, atlanan eyvah, atlanan eyvah.